Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, wagty terbiýurymyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan Habarlary ýetleşmede başlaýar. Şuň sanly ulgam arkaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredow, Birleşik Milletler Guramasyndan gelip gowşan hoş habar ýetirdi. Hormatly prezidentimede sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredow söz berdi. Vice-premier Birleşik Milletler Guramasynyň New York şäherine ýerleşýän baş edaratyndan gelip gowşan şahatlykly habar ýetirdi. Oňa laýyklykda hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen öňe sürilen koronavirus keteliniň COVID-19 pandemiýasy we onuň soňky döwürde durnukly ösüş üçin öznüksiz we ygtybarly halkara ulug daşamalary üpçün etmek maksady bilen ulugyň ähli görnüşleriniň arasyndaky ara baglanyşygy berkitmek atly kararnama Milletler Birleşiginiň ähli agda ýurtlary tarapyndan bir agzdan kabul edildi. Vice-premier bu ýürüýte kararnamanyň esasy wezipeleriniň dünýä ykdysadytyny, hyzysanyna, ulugulgamyna, häzirki döwürde ýüze çykan tögekgelçilikleri petletmek boýunça halkara jemgyýetçiliginiň tagallarlaryny güýçlendirmekden hemde bu babatda degişli hukuk bunyadyny kemale getirmekden ibaratlygyny bellädi. Vice-premier milli liderimizi bu şanly waka bilen mehirli gutlap, halkymyzyň hemde watanymyzyň awadançylygynyň bähfidine alyp barýan giňmeçerli işlerine täze uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz bu şahatlykly habary kanagatlanma bilen kabul edip şeýle diýdi. İyi vatandaşlar, hormatly adamlar. Ilkilendiň ähliňizi koronavirus kezeliniň pandemiýasy we ondan soňky döwürde durnukly ösüş üçin üznüksiz we ygtybarly halkara ulug daşamalaryny üpçün etmek maksady bilen ulugyň ähli görnüşleriniň arasyndaky ara baglanyşy berkitmek atly Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasynyň kabul edilmegi bilen gutlaýar. Birleşik Milletler Guramasynyň halkara ähmiýetli bir resminamasynyň parahatçylygyň we anlaşmaň ýylyna kabul edilmegine aýratyn many bar. Çünki bir waka bir taraplyk yürürlüklerine esasen durmuşa geçirilen bizim daşarem siyasetimizin yukarı neticelerini yendirerek hem suud ediyor. Birleşik Milletler Guramasynyň 193 sany ähli agza döwletler tarapyndan bir agzdan kabul edilen weýolaryň içinde 48 sany hem ýurdun dörediji bolup çykyş eden Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň bir rezolýusiýasy bilen 75-nji sessiýada öňe süren başlanýyşlarymyzyň iş ýüzünde hem amala aşyrylýanyny aýdyn görkezýär. Häzirki wagtda olar iş ýüzünde durmuşa geçirmek üçin hem değiştirme işler alyp barýar. Bu işler netijesinde 75-nji sessiýanyň dowamyna möhüm halkara resminamalar kabul edildi. We anyk netijeler gazanyldy. Ýani 2020-nji ýylyň 7-nji dekabryna Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan bir taraplyk siýasatynyň halkara parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ötüşü üpçün etmekte ve berkitmekte tutýan orny we ähmiýet atly kararnama bir agzdan kabul edildi. 2020-nji ýylda Birleşik Milletler Guramasynyň hem çäklerinde bir taraplyň dostluk topary döredildi. 2021-nji ýylyň 16-njy aprelinde bolsa baş assambleýa Birleşik Milletler Guramasynyň merkezi az üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň orna atly kararnamany kabul etdi. Şu ýylyň 29-njy ýylyna baş assambleýa tarapyndan kabul edilen halkara ähmiýetli rezolýusiýa ýurdumyň daşary siýasatynyň esas hem ugurlarynyň biri bolan
ulaq ulgamyna köpürli halkara hyzmatdaşlygyny global we sevit derejelerde berkitmek. Burada derwayet hem meselelerin oňyn çözülýärlerini tapmak hem de halkara ulaq ustaşyr geçergelerini döretmek we hem ösürmek üçin ürel mühim hem resminama bolupdyr ýa. Şeýlem aglalan rezolüsiýa häzirki wagtda bütün dünýä tarapyndan koronavirus pandemiýasyna garşy alınıp barýan iş hem özüniň goşundyny goşar. Şol bir wagtyň özünde bir resminama Birleşen Milletler Guramasynyň agzalaryna uzak möhletleýän global halkara strategiýalar hem maksatnamalary şo sanda durmukdy. Ösüş maksatlaryny iş ýerine hem durmuşa geçirmäge mümkinçilik berer. Hem şonuň bilen bagly Türkmenistanyň daşary işler ministrliğine geljekde hem döwletimiň tarapyndan öňe süren halkara başlanmışlaryny iş ýerinde amala aşyrmak üçin ähli zerur olan işler hem ýerine ýetirmegi. O hem bu wagtda ýurdumyň halkara guramalar hem de dünýä döwletleri bilen gatnaşyklary ösdürmäge we hem pultolandyrmaga da bir tawsiýat berýär. Evi watandaşlar, hormatly adamlar. Näşi hem fursatdan peýdalanyp siziň ähliňizi hem halkara bilelişini garaşyň baky bir tarap Türkmenistan mundan beýlekde halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmäge uly goşundyny goşokdyny anandyrýar. Ýendiregde siziň ähliňizi Türkmenistanyň täze adaşarym siýasy ýeňşi bilen tüýsürekden gutlaýar. O hem size bir jan saglyk, uzak ömür we hem biziň mehriban watanymyzyň bäkidine anyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Sağ ol. Şeýlede şuň hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow welaýatlaryň hemde olaryň etraplarynyň häkimleri bilen sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onda ýurdumyzda ýaňlandyrylan giň gerimli özgertmeler amala aşyrmak, şeýlede mögsümliğin O.Hojaniyazow işlerini geçirmek, hemde ata watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllygyny bellemäge taýýarlyk görmek bilen bagly meseleler aral maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentime de iş maslahatynyň gün tertibine glan edip, ilki bilen sanly ulgam arkaly ahal welaýatynyň hemde welaýatyň etraplarynyň häkimleriniň hatabatlaryny dinledi. İlki bilen Akbuda etraplarynyň häkimi Aşam Radow gowy meýdanlarda bol hadyr ýetişdirmek üçin hatarara bejergi işlerini geçirmek, mineral dökünlerini iýmitlendirmek, öýsüç suwuny tutmak, hemde gowçanyň uzyny sırpmak boýunça degişi işlerin geçirilýänligi, şeýlekem geljek gelen buğday hadyr üçin ýerleri ekşi mögsümine taýýarlamak boýunça işleriň alınıp barýanyny barada hatabat berdi. Soňra Bagdaýhan etraplarynyň häkimi Işan Uliýew mögsümlerin owagçylyk işleriniň başy, gowçaly meýdanlarda bol hatyryň ýetişdirilmegi ornuny iýdek işleriniň ýerine getirilişi, şeýlekem geljek gelen buğday hadyr üçin ýerleri ekşi mögsümine taýýarlamak babatda ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Soňra Bäherden etraplarynyň häkimi Hojaýew gowçaklan meýdanlarda bol hatyry ýetişdirmek ornuny degişli agrotemki işleriň geçirilýänligi, alınıp barýan işlerde owagçylyk tehnikalarynyn we gurallarynyň netijeli işledilýänligi, şeýlekem geljek gelen buğday hadyr üçin ýerleri ekşi mögsümine taýýarlamak işleriniň alınıp barýanyny barada hatabat berdi. Soňra vilayatyň Göktepe etraplarynyň häkimi Çarliýew gowçaly meýdanlarda bol hatyryň ýetişdirmek ornuny hatarara bejergi işlerini geçirmek, mineral dökünlerini iýmitlendirmek, öýsüç suwuny tutmak hemde gowçalaryň uzyny sırpmak boýunça degişi işleriň alınıp barýanyny, şeýlekem geljek gelen buğday hadyr üçin ýerleri ekşi mögsümine taýýarlamak babatda ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Soňra Kaky etraplarynyň häkimi Oradow gowçaklan meýdanlarda degişi agrotemki işleriň geçirilýänligi, şeýlekem geljek gelen buğday hadyr üçin ýerleri ekşi mögsümine taýýarlamak babatda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Soňra vilayatyň Saragdy etraplarynyň häkimi Ýazyguliýew gowçaly meýdanlarda bol hatyryň ýetişdirilmegi ornuny degişi işleriň alınıp barýanyny we geljek gelen buğday hadyr üçin ýerleri ekşi mögsümine taýýarlamak babatda ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi.
Soňra Tejin etrawynyň häkimi Baýgerliýew mögümden obagjylyk işleriniň barşy goçaly meýdanlarda degişi işlerin geçirilýänligi, şeýlekem geljek ýylyň bugdaý hasyl üçin ýerleri ekşi mögümine taýýarlamak boýunça degişi işleriň alınıp barlyany barada hatabat berdi. Soňra Ahal vilayetiniň häkimi Gurbanow vilayetde işleriň ýagdaýy Hydusana goçanyň ýokary hatyryny ösürip ýetişdirmek maksady bilen ekin meýdanlaryna ýygyk işlerini agrotehnikanyň kadaryna laýyklykda öz wagtyna geçirmek, goçanyň hatarary bejerisini hemde mineral dökünlerden iýmitlendirmek we ösüşdigini tutmak, şeýlekem goça meýdanlaryna getirlerin we ýankeşleriň ýöňüne almak boýunça alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem paýta ýygyň mögümine we güýlük dänek işine taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Häkim vilayetde güýlük yer almanyň göýük we beýleki obagjylyk ekinleriň ekşini belirlenen agrotehnik möhletlerde tamamlamak, bu işde obagjylyk tehnikalarynyn gurallaryny netijeli ulanmak hemde ýönim öndürjileri zerur tokum bilen üpsün etmek boýunça alınıp barlayan işler barada hem hatabat berdi. Şeýlekem garaşdyrlygymyzyň şany 30 ýylyna gabatlanlyp ulanmaga bermek meýilleşdirilýän diýetgalarda gurulşyk işleriniň depkinleri, bayramçylyk medeni köpçülikligiň şäherlerini geçirmäge taýýarlyk görüşi barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, agaltanyň bereketli hatyryny kemale getirmekde, agrotehnik kadrary berja etmegiň, şonuň ýalyna ekin meýdanlaryna obagjylyk işlerini ýerine getirilenine, rähmet serişlerini netijeli ulanmagyň möhümdigini belledi. Döwlet başlarymyz paýta ýygyny bilen bagly mesele barada durup geçmek bilen ilkinji nowatda paýta ýygyjy kombaynlary hemde beýleki tehnikaları, paýta saraýjy kärhanlary we paýta kabul edýän ammarlary mögüzüme taýýarlamak babatda görkezmeler berdi. Şonuň bilen birlikde milli lidermede geljek ýyly bugdaýyň bereketli hatyryny almak üçin ýerlerde sürmi işlerini we ýerleri tekillemek, daýhanlary ýokary ýyly tokumlar we zerur bolan tehnikalar bilen öz wagtyny öpsün etmegiň möhümdigini aýtdy. Hormat prezidentime de güýlük yer almanyň göýük we beýleki obagjylyk ekinleriň ekşini öz wagtyna geçirmek, daýhanlary ýokary ýyly tokumlar bilen öpsün etmek babatda häkimlere anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuşyk saatlardan ösürmek boýunça 2019-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynda hemde o milli maksatnamasynda kefiýetlenen wezipelere üns çekip, döwlet garaşdyrlygynyň şany 30 ýylyna gabatlanyp ulanmaga bermek meýilleşdirilýän durmuş we öýrümçilik maksatly desgalaryň gurulşynyň başyny bir gözükçülükde taklamagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentime Balkan vilayetiniň hemde vilayetiň etraplarynyň häkimleriniň hatabatlaryny dinledi. İlki bilen vilayetin bereket etrawynyň häkimi Gylýejow etrapda gowy eklen meýdanlarda degişli işleriň agrotehnikanyň kadaryna laýyklykda geçirilýänligi, geljek ýylyň bugdaý hasyl üçin häzirki wagtda türüm we tekizleş işleriniň agrotehnik kadaryna laýyklykda alınıp barlyany barada hatabat berdi. Soňra etrek etrawynyň häkimi Nuriýew goçanyň bol hatyryny ýetişdirmek boýunça ýygyk işleriniň bugdaý ekşine taýýarlygyny çäklaryny, türüm we tekizleş işleriniň agrotehnik kadaryna laýyklykda ýerine getirilýäni barada hatabat berdi. Ýeten etrawynyň häkimi Etenow goça meýdanlaryna degişi işlerini geçirmek, obagjylyk ekinlerini öýündirmek boýunça belirlenen meýilnamanyň ýerine getirilmegini üpsün etmek, geljek ýylyň galla hatyr üçin türüm we tekizleş işlerini geçirmek boýunça degişi işleriň alınıp barlyany barada hatabat berdi. Soňra Magtumly etrawynyň häkimi Tapar Berdiýew goça ýygyk etmek bilen baglanyşykly obagjylyk ekinleriniň ýokary hatyrynyň öýündirilmegini üpsün etmek, bugdaý ekmek meýilleşdirilen ýerlerde türüm we tekizleş işleriniň agrotehnik kadaryna laýyklykda alınıp barlyany barada hatabat berdi. Şeýlekem Serdar etrawynyň häkimi Bayram Uliýew goçaly meýdanlarda degişi agrotehnik şäherleriň geçirilişi, geljek ýylyň hasyl üçin bugdaý ekşine ykjam taýýarlyk görülýäni barada hatabat berdi. Soňra Balkan vilayetiniň häkimi Atakarliýew vilayetde alınıp barlayan mögümden obagjylyk işleri we güýlük bugdaý ekşine taýýarlyk görmek bilen bagly geçirilýän işler barada hatabat berdi. Şu günleri agrotehnik kadaryna laýyklykda goça meýdanlaryna hatarary bejergi işleri, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek, ösüşdigini tutmak we goçanyň uduny çyrpmak işleri dowam edýär. Şol işler bilen bir gatarda geljek ýylyň hasyl üçin bugdaý ekşiniň ýetlenlen ýerleri türmek we tekillemek işleri amal aşyrylýar. Gançoğunlarının bereketli hatyryny ýetişdirmek üçin zerur bolan çäreler görýär. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuşyk saatlardan ösürmek boýunça 2019-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynda hemde o milli maksatnamasynda kefiýetlenen işleriň barşy ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýylyna görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayetin owetinaga toplamyny mundan meýläkde üstünlikli ösürmek üçin bar bolan mümkinçilikleri ulanmagyň zerurdygyny aýtdy.
buğday ekmek üçin niyetlenilen yerleri, tehnikeler we ýürütilişdirilen injamlary mögüzüme taýýarlap, daýhanlary ýokary gilli tokum bilen üpsün etmeli. Şeýlegem ýetip gelýän paýtaýyň mögüzüm bilen bagly meselleri çözmäge jogapkärlik çemeleşmeli diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hormatly prezidentimiz ilatymyzy güýük we beýleki önümler bilen ýylyň dowamyna üpsün etmek möhümdigini belläp, güýlük geralmany, dürli güýük önümleri, gan şugunlaryny ösürip ýetişdirmek, agrotehnikanyň kadaryna laýyklykda olary iýdik etmek babatda häkimlere anyk görkezmeler berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durumjy ykdysadydan ösürmek boýunça 2019-2025 ýyllar üçin maksatnamasyna hemde owa milli maksatnamasyna kesgitlenen işleriň öz wagtyna ýerine getirilmek üçin ähli çäreler görmeli diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hormatly prezidentimiz öňümüzdäki bayramçylyklara hemde ýurdumyzyň jemgyçlik fiýaty durmuşynaky şanly wakalara ýokary derejede taýýarlyk görmegi üpsün etmek babatda häkimlere birnäçe görkezmeler berdi. Sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyna soňra hormatly prezidentimiz Daşoğuz vilayetiniň hemde vilayetiň etraplarynyň häkimleriniň gatabatlaryny dinledi. Ilki bilen vilayetiň AKP tarabynyň häkimi Gylejov gowy meýdanlarda bol gadyr ýetişdirmek üçin degişi işleriň geçirilýänligi, alınıp bolýan işlerde owozuk tehnikaryň we gurallarynyň netijeli işledilýänligi, şeýlegem geljek ýylyň buğday gadyr üçin ýerleri ekiş möhümine taýýarlamak boýunça işleriň alınıp bolýany barada gatabat berdi. Soňra Bollumtady tarabynyň häkimi Aradow häzirki wagtda etrapda degişi möhümlerin owozuk işleriniň geçirilişi, goçaly meýdanlarda alınıp bolýan işler, şonuň ýaly geljek ýylyň buğday gadyr üçin ýerleri ekiş möhümine taýýarlamak babatda ýerine getirilýän işler barada gatabat berdi. Soňra Göregli tarabynyň häkimi Mehmedow gowy meýdanlarda bol gadyry ýetişdirmek üçin alınıp bolýan degişi işlerde owozuk tehnikaryň we gurallarynyň netijeli işledilýänligi, şeýlegem geljek ýylyň buğday gadyr üçin ýerleri ekiş möhümine taýýarlamak boýunça işleriň alınıp bolýany barada gatabat berdi. Soňra Niýazawadyň tarabynyň häkimi Xan Nurdiýew möhümlerin owozuk işler goça iýdik etmek boýunça degişi işleriň alınıp bolýanyny, şeýlegem geljek ýylyň buğday gadyr üçin ýerleri ekiş möhümine taýýarlamak babatda ýerine getirilýän işler barada gatabat berdi. Şeýlegem vilayetiň Türkmenbaşy tarabynyň häkimi Meredow gowy meýdanlarda bol gadyr ýetişdirmek üçin degişi işleriň geçirilýänligi, alınıp bolýan işlerde owozuk tehnikaryň we gurallarynyň netijeli işledilýänligi, şonuň ýaly geljek ýylyň buğday gadyr üçin ýerleri ekiş möhümine taýýarlamak babatda degişi işleriň alınıp bolýany barada gatabat berdi. Soňra Gowadagy tarabynyň häkimi Nurjanow gowy meýdanlarda degişi agrotehnika işleriň alınıp bolyşy, geljek ýylyň buğday gadyr üçin ýerleri ekiş möhümine taýýarlamak babatda ýerine getirilýän işler barada gatabat berdi. Soňra Gurban Sultan ijadyna tarabynyň häkimi Amanow möhümlerin owozuk işleriniň barşy, goça iýdik etmek işleri, şeýlegem geljek ýylyň buğday gadyr üçin ýerleri ekiş möhümine taýýarlamak boýunça alınıp bolýan işler barada gatabat berdi. Soňra Könürgen tarabynyň häkimi Gurbanow gowy meýdanlaryna iýdik işlerini geçirmek, geljek ýylyň galla gadyr üçin türüm we tekizleş işlerini geçirmek boýunça degişi işleriň alınıp bolýany barada gatabat berdi. Şeýlegem vilayetiň Ruhvelin tarabynyň häkimi Güjekow gowy meýdanlarda bol gadyryň geçişdirmek urny alınıp bolýan işler, geljek ýylyň buğday gadyr üçin ýerleri ekiş möhümine taýýarlamak boýunça ýerine getirilýän işler barada gatabat berdi. Soňra Daşoğuz vilayetiniň häkimi Nazar Muradow vilayetde işleriň ýagdaýy, oýsanagy toplamynyň netijelerini ýokarlandyrmak, paýtaýyny we güýlük diýenekçini guramaçykly geçirmek boýunça degişi taýýarlyk işleriniň ýerine ýetiriş barada gatabat berdi. Hatarara bejergi işleriniň diýipkenni, goçany mineral dökünlerden iýmitlendirmek we ediş tugun tutmak işlerini, agaltyn ýygyň mögüzümne paýtaýan kombaynlary, paýtar saraji kärhanlary, hatyl kabul çykarman hanlary taýýarlamak işlerini güýçlendirmäge gönükdirilen çäreler barada gatabat berildi. Şeýlegem şaliklen meýdanlarda iýdik işlerini agrotehnik kadra laýyklykda üpsün etmek, buğdaýy, yer almany, güýük we beýleki owozuk ekinlerini ekmek boýunça mögüzümi guramaçykly hemde bellerinin möhretine geçirmek babatda ýaýlandyrylan işler barada gatabat berildi. Şeýlegem häkim watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şany 30 ýylyg münasibetli ulanmagy berilmek meýilleşdirilýän diýskalardaky işleriň ýagdaýy barada gatabat berdi. Hormatly prezidentime de gatabat dinläp, öňümüzdäki möhüm mögüzümlere taýýarlyk görmegiň esasy gurlar barada aýdyp, owozuk tehnikarynyň ulanyş ýagdaýyny hemde degişli düzümleriň taýyarlyşly işlemegini üpsün etmegiň möhümdigini bellädi. Paýtaýymy we geljek ýylyň gadyr üçin buğday ekşi öz wagtyna we ýokary ýyly geçirmeliler. Yerleri öz wagtyna sürmek, kärenetleri, owozuk tehnikalary we beýlekleri işler, suw, ýokary ýyly tokum bilen üpsün etmek işleri hemişe üns merkezinde saklanmalylar diýip hormatly prezidentimiz anyk görkezmeler berdi.
Tutuş ýurdumyzda bolşýaly wilayatda yer almanyň göýük we beýlik ekilleriň bereketli hasylyny ýetişdirmek boýunça zerur çäreler görülmeliler. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň wilayatlaryny durmuş ykdysadydan ösürmäge, adamlaryň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen özgertmeleriň ähmiýeti barada aýtmak bilen wilayatda dürli maksatly desgalaryň gurulşyny bir göýdükçükde taklamak taşardy. Hormat prezidentimiz watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny münasip garşylamaga hemme taraplardan taýýarlyk görmek babatda häkimlere anyk görkezmeler berdi. Sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maksatynyň barşyna soňra hormat prezidentimiz Lewap wilayatynyň we wilayatyň etraplarynyň häkimleriniň hasabatlaryny dinledi. Wilayatyň döwletli trawynyň häkimi Açylov Döwrewap kuwatly teňkelerin kömegi bilen goşeklen meýdanlarda şu günler zerur bolan ýygyk işleriniň agreten kadra laýyklykda ýokary ýyly geçirilýänligi 2020-nji ýylyň hazyr üçin bugda ekiljek meýdanlarda taýýarlyk işleriniň degişik kadra laýyklykda guramaçykly alınıp barýany barada hasabat berdi. Soňra Darganaty trawynyň häkimi Aman Nurduýew Owçanyň ýydygy bilen bagly mewsumlaryň owa çäreleriniň öz wagtyna agreten kadra laýyklykda dowam edýänligi, şeýlekem etrap boýunça geljek ýylyň hasylygyny bugda ekiljek meýdanlarda işleriň guramaçykly alınıp barýany barada hasabat berdi. Şeýlekem Däne trawynyň häkimi Haýytow häzirki wagtda goýça meýdanlaryna degişli agreten kişileriň alınıp barýanyny, geljek ýyl bereketli hatyr almak üçin bugda ekiljek meýdanlarda Döwrewap teňkelerin kömegi bilen türüm we tekilleş işleriniň dowam edýänligi, tohumlyk buğdaýyň taýýarlanýanyny barada hasabat berdi. Soňra Çärji trawynyň häkimi Roziýew goýçaly meýdanlarda ýygyk işleriniň agreten kadra laýyklykda dowam edýänligi hemde geljek ýylyň hasyl üçin bugda ekiljek meýdanlarda Döwrewap teňkeleriň hyzmatyndan peýdaranlyp, türüm we tekilleş işleriniň guramaçylyky ýerine getirilýäni barada hasabat berdi. Soňra Farawe trawynyň häkimi Seýidow Owçanyň ýydygy bilen bagly mewsumlaryň owa çäreleriniň öz wagtyna agreten kadra laýyklykda dowam edýänligi, şeýlegem etrap boýunça geljek ýylyň hasylygyny bugda ekiljek meýdanlarda degişi işleriň guramaçykly alınıp barýany barada hasabat berdi. Şeýlekem wilayatyň Hojamaýa trawynyň häkimi Erkäýew häzirki wagtda bol hasyl toplan goýça meýdanlaryna agreten kişileriň dowam edýänligi, geljek ýyl bereketli hatyr almak üçin bugda ekiljek meýdanlarda türüm we tekilleş işleriniň geçirilýänligi, tohumlyk buğdaýyň taýýarlanýany barada hasabat berdi. Halaji trawynyň häkimi Ana Seýidow goýçaly meýdanlarda ýygyk işleriniň agreten kadra laýyklykda dowam edýänligi hemde geljek ýylyň hasyl üçin bugda ekiljek meýdanlarda işleriň guramaçykly ýerine getirilýäni barada hasabat berdi. Soňra Kerke trawynyň häkimi Gaýypow goýçanyň ýydygy bilen bagly mewsumlaryň owagçylyk işleriniň öz wagtyna agreten kadra laýyklykda dowam edýänligi, şeýlegem etrap boýunça geljek ýylyň hasyl ugruna bugda ekiljek meýdanlarda türüm we tekilleş işleriniň alınıp barýany barada hasabat berdi. Wilayatyň Kuytyrnaga trawynyň häkimi Allahuliýew häzirki wagtda bol hasyl toplan goýçaly meýdanlarda alınıp barýan işler geljek ýyl bereketli hatyr almak üçin bugda ekiljek meýdanlarda türüm we tekilleş işleriniň geçirilýänligi, tohumlyk buğdaýyň taýýarlanýany barada hasabat berdi. Soňra Lewap wilayatynyň häkimi Aman Gelliýew wilayaty durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça görülýän çäreler owa buğdagyny işleriň ýagdaýy barada hasabat berdi. Hudusanna paxta meýdanlaryna atarara bezergi işleri, ýerleri mineral dökünlerden iýmitlendirmek, özüç suwuny tutmak, owaçan çarpmak, şol sanna ekini ketellerden we ýan merzilerden goramak boýunça agreten kişileriň dowam edýäni gaýdyldy. Bulardan başga da geljek ýylyň hasyl üçin bugda ekişine ýerleri taýýarlamak, güýdüki bugda ekişini guramaçykly geçirmek, şeýlegem agreten kadra laýyklykda şaliklen meýdanlara ýygyk etmek boýunça görülýän çäreler barada hasabat berildi. Häkim o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmek hemde ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny münasip garşylamaga görülýän taýýarlyk işler barada hasabat berdi. Hormat prezidentimiz hasabat dinläp, wilayatyň owetanagy toplamynyň öňüne durýan wezipeleriň möhümdigini bellädi. Hemde paxta ýygan mewsumynyň guramaçykly geçirilmegine häkimleriň ünsini çekdi. Teňkelerin we enjamlaryň, harmanhanalyň we paxta rasalaýjy kärhanalyň öz wagtyna taýýar edilmegi, kärinesler üçin zerur bolan şertleriň döredilmegi mewsumyň üstünlikli geçirilmegine ýardam eder. Milli liderimiz täze bereketli hatyryň düýbini tutmak üçin güýlük bugda ekişine hemme taraplaryň taýýarlyk görmek babatda anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz şaly ýetişdirmek meselesi barada aýdyp, agreten kadralaryň takyk berja edilmeginiň bugurdaky meýilnamalaryň borçnamalary ýerine ýetirmegiň möhüm şerti bolup durýanyny bellädi. Owagajyk ölümleriniň öndürilýän meçlerini artdyrmak, hudusanna kan çogundurny, güýlük yer almany, beýleki göýük ekinleri ýetişdirmek üçin wilayatda bar bolan mümkinçilikleri dol peýdalanmak gerek.
Şunu innovasion çemeleşmeler, öňüm öndüzler hüwetlendirmek hemde hojalygy dolandyrmagyň ýöňdebarjy suwlaryny ornaşdyrmak ýetasy şertler bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bu babatda anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyzy ýurdumyzda durumçy ykdysadyň ösdürmegiň giňerimli maksatnamalarynyň çäklaryny, gurulýan türlü maksatly täze desgalarda ilkinji nowatda watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmek meýilleşdirilýän desgalarda işleri öz wagtyna tamamlamak bilen bagly meselleri bir gözükçülükde taklamagy taşyrdy. Soňra sanly gamarkly geçirilýän iş maslahatyna hormatly prezidentimiz Mar vilayatynyň hemde vilayatyň etraplarynyň häkimleriniň hatabatlaryny dinledi. Vilayatyň Bayramali trawynyň häkimi Ýagmerew goçeklen meýdanlarda bol hadyry geçirmek üçin degişi işleriň geçirilýänligi, şeýlekem geljek ýylyň buğday hadyry üçin ýerleri ekiş mövsümine taýýarlamak boýunça işleriň alınıp barýany barada hatabat berdi. Soňra Garagumy trawynyň häkimi Barleýew goçuly meýdanlarda alınıp barýan agrotermik çäreler, şonuň ýaly geljek ýylyň buğday hadyry üçin ýerleri ekiş mövsümine taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Şeýlekem vilayatyň Murgawy trawynyň häkimi Agam Radow goçeklen meýdanlarda bol hadyry ýetirmek üçin alınıp barýan işlerde owozlyk teňkelerini we gurallarynyň netijeli işledilýänligi, şonuň ýaly geljek ýylyň buğday hadyry üçin ýerleri ekiş mövsümine taýýarlamak boýunça degişi işleriň alınıp barýany barada hatabat berdi. Mare trawynyň häkimi Gylyjew goçuly meýdanlarda ýerine ýetirilýän işleriň depgilleri, şeýlekem geljek ýylyň buğday hadyry üçin ýerleri ekiş mövsümine taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Soňra Oğuzhan trawynyň häkimi Üwedew mövsümlerin owagçylyk işleri, goçuly meýdanlarda alınıp barýan işler, şeýlekem geljek ýylyň buğday hadyry üçin ýerleri ekiş mövsümine taýýarlamak boýunça degişi işleriň ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Ýolatyn trawynyň häkimi Goşaýew goçuly meýdanlarda agrotermik işleri talaba laýyk alyp barmak, şeýlekem geljek ýylyň buğday hadyry üçin ýerleri taýýarlamak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Soňra Sakarçagy trawynyň häkimi Kakajanow goçeklen meýdanlarda işleriň barşy, şeýlekem geljek ýylyň buğday hadyry üçin ýerleri ekiş mövsümine taýýarlamak boýunça sürüm tekizleş hemde suw tutmaga taýýarlyk işleriniň alınıp barýany barada hatabat berdi. Vilayatyň Türkmengalay trawynyň häkimi Saryýew goçanyň bol hadyryny ýetirmek boýunça ýygyk işleriniň buğday ekişine taýýarlygyň çäklaryny, sürüm we tekizleş işleriniň agrotermik kadra laýyklykda ýerine ýetirilýäni barada hatabat berdi. Soňra Tagtabady trawynyň häkimi Gökçaýew goçy meýdanlaryna ýygyk işleriniň alınıp baryşy, geljek ýylyň buğday hadyry üçin taýýarlyk işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Vilayatyň Wekilbady trawynyň häkimi Amanow goça ýygyk etmek, owoz wekilleriniň ýokary hadyrynyň öňdürülmegini üçin etmek, şonuň ýaly buğday ekmek meýilleşdirilen ýerlerde işleriň agrotermik kadra laýyklykda ýerine ýetirilişi barada hatabat berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Ana Berdiýew ekrançyk meýdanlaryna geçirilýän agrotermik işler, hyzgysana paxtany guramaçylyk ýygmagy, güýlük dänäniň we beýleki owoz wekilleriniň ekişine görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Bilinçli hatarara bejergi işleriniň mineral dökünlerini iýmitlendirmek hemde ekinleri suwarmak boýunça işleriň gepgini artyp, goça ýygyk etmek üçin teňkeler we beýleki enjamlar dolu güýjüni ulanýar. Häkim watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmek meýilleşdirilýän desgalarda işleriň ýagdaýy hemde şanly tenem münasibetli bayramçyk çäýerlerini geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hem hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, owagçylygyny işleriň depginlerini artdyrmagyň mümkindigini bellädi we öňümüzdäki mövsümlerin işleri guramaçykly badyrga bermek hemde üstünlükli geçirmek üçin ähli şertleriň düredilmeligini taşyrdy. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli ekin meýdanlaryny, teňkeleri mövsüme degişli derejede taýýarlap, düzümleriň sazyşly işini ýola goýmak zerur bolýar. Tutuş ýurdumyzda bolşýaly vilayatda owagçylyk önümlerini öňüçleri ýokary hili tohum, ekinleri suwarmak üçin suw bilen üpçün etmek meselelerini bir gözükçükde saklamaly. Döwlet başlarymyzy güýlük yer almanyň we beýleki göýük önümleriň öz wagtyny ekilmegi, şeýlekem vilayatyň ekin meýdanlaryna, gant çugunlaryna ýygyk etmekde agrotermik kadraň bir jaý edilmeligini taşyrdy. Hormatly prezidentimiz şanly sene watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyna gabatlanyp açyljak binalaryň we desgalaryň gurulşyk depginlerini artdyrmagyň zerurdygyny aýdyp, häkimlere bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň vilayatlarynyň we etraplarynyň häkimlerine ýüzlenip, Türkmenistan paragatçylyk we anaşmaň watançylar bilen geçýän şu ýylyň jogapkärlik ýyllygyny bellemek bilen mukaddes garaşdyrlymyzyň şanly 30 ýyllygynyň ýetip gelýänine öňçekdi. Bir ajaýyp waka münasibetli. Häzirki wagtda esasy maksat döwlete paxta tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamany ýerine ýetirmekden ibaratdyr diýip döwlet başlarymyz bellädi. Şonuň bilen baglykda goýça ýygyk etmek, ondan bol hatyl ösürip ýetişdirmek, ürenmegim wezipe bolup durýar.
Häzirki wagtda ekrançyk meýdanlaryna ýaýwanlandyrylan işler bu wezipeňiň awray bilen ýerine getirijekdigini aýdyn görkezýär diýip hormatly prezidentimiz beýledi. Döwlet başçylygynda sany ulgam arkaly geçirilen iş masagyny jemläp, oňa gatnaşanlara birik jan saglygyny hemde ýöňde duran möhüm wezipeler çözmekde üstünlikleri arzu etdi. Şugun Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň merkezi ferkerdeler öýününe hormatly Belen Serkarda başlaýmadan şu ýylyň 1 awgustyny milli ýargylyk güýçlerimiziň harby howa güýçleriniň ygtyýaryna täze gelip bolşan harby uçurlar bilen tanışmagy, Sina uçuşuny amala aşyrmagy, hemde harby uçurmanyň ýürütili wasyny paýtatymyzdaky Berdimuhammed Annaýew adynyňky ýürütilişdirilen harby mektebiň täze guruljak binasynyň muzeýine berilmegi münasibetli dawraly maksat geçirildi. Oňa ýurdumyzyň harby hukuk gorajda darlarynyň wekilleri, harby gulukçylar, eskerler, harby talipler hemde harby okuwçylar gatnaşdylar. Dawran maksatyň başynda gatnaşyjylar merkezi serkerdeler öýünine guralan sergini synladylar. Ona yerleştirilen sessen çal tutýan howada görkezmek we aňtaw uçuşlaryny amala aşyrmagy, gury yer goşunlaryny howadan gollamagy mümkinçilik berýän kämil harby uçurlaryň nusgalary ýurdumyzyň harby howa güýçleriniň üçinçiliginiň ýokary derejede bolmak ugruna ýygydaly aladylýanynyň aýdyn futnamasydyr. Sergide hormatly Belen Serkarda başlaýmadan Sina uçuşuna geýen harby uçurmanyň ýürütili wasy yerleşdirildi. Ol dawarylmaz adatnaşylaryň aýratyna ýaş harby okuwçylaryň üns merkezine boldy. Hormatly prezidentimiň harby uçurmanyň ýürütili wasyny paýtatymyzdaky Berdimuhammed Annaýew adynyňky ýürütilişdirilen harby mektebiň täze guruljak binasynyň muzeýine goýmagy ygtyýar bermegi watan goraşçylarynyň buýsançly başlaryny göge ýetirdi. Bu ýyly harby sewçeň uçurda uçuşy amala aşyrýan uçurmanyň howpsuzlygyny dowly derejede üçinedýär. Ma'lum bolşary 2008-nji ýylda Mehriban akademiyanyň harby uçurda Sina uçuşuny amala aşyran makalalyna geýen harby uçurmanyň ýürütili wasam merkezi serkerdeler öýünäki gymmatlyklaryň arasynda uly orna eýilýär. Bu bolsa hormatly Belen Serkarda başlaýmadan görüllüsiniň ykbalyny watan goragyna baglan ýaşlaryň watançylyk ruhyna terbiýelenmegine esasanam harby uçurmanlary taýýarlamakda uly ähmiýete eýedigini äşkär edýär. Watan goraşçylar üçin aýratyn mana eýe bolan şan we gamnasybetli geçirilen dawaralamasagat turup başdan uly ruhyny entlige betsenni. Dawaranyň başynda hormatly Belen Serkarda başlaýmadan parasatly başdanlygyna diňe goran şähetine eýe bolan harby doktrinamyza laýyklykda döwrewap harby özgertmeleriň netijeli durmuşa geçirilýänligi, harby we hukuk goraýjy idaralarynyň maddi enjamynyň binýadynyň barha kämilleşdirilýänligi dogrusyna belenildi. Harby gulukçylaryň ýaşaýy durmuş şertleriniň barha gowlanýanygy, ýaragly güýçlerini üçin ýokary hünär ufatlygyna eýe bolan harby gulukçylar taýýarlamak boýunça döwrewap şertleriň döredilýänligi bu wezipäni amal etmekde sany ulgamyň hemde döwrewap tehnikalaryň ýygydaly ornaşdyrylýanyny hakynda gurrun edildi. Aýratyna 1 awgustda hormatly Belen Serkarda başlaýmadan sessen çal tutýan harby sewçeň uçara ufatlyk bilen erketmegi, bu uçarlaryň asuda asmanymyzyň goragylygyny hasa berketmekde döredýän mümkinçilikler barada belenip geçildi. Çykyş edenler hormatly Belen Serkarda başlaýmadan harby tehnikalary ufatlyk bilen erketmekde nusgalyk görüllüsiniň her bir harby gulukçy üçin ajaýyp görüllü mektebidigini buýsanç bilen belediler. Gorunmak ministrliginiň harby howa güýçlerine gelip gowşan sessen çal tutýan harby sewçeň uçurda ilkinji uçuşy hormatly Belen Serkarda başlaýmadan amala aşyrmagy watan goraşçylarynyň kalbyna gaýtalanmajak şatlyk duýgusyny oýarýar. Uçar asmanyna uğurny dessin ütgetmäge, görkezme aňtaw uçuşlaryny amala aşyrmagy ukyp bolar. On uçuş uzaklygy 2000 kilometre barabar bolup, iň ýokary uçuş beýikligi 13700 metre deňdir. Bu bolsa oň istenlik ýerde gözegçilik uçuşuny amala aşyrmagy niýetlenendigini görkezýär. Şeýle kuwwatly harby sewçeň uçaryň ýurdumynyň harby howa güýçleriniň ygtyýaryna gelip gowuşmagy milli ýaragly güýçlerimizin dünýä derejesinde kämilleşdirilýäniniň futnamasydyr. Ýurdumynyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň aýdymsal toporlarynyň ýerine ýetiren täsirli çykyşlary dawaranyň mazmunyny hasartyrdy. Berkarar watanymyzy hormatly Belen Serkarda başlaýmadan durmuşa geçirýän giň meşhurly harby özgertmelerini wasp edýän şerni waglar maslahat atnaşýan harby gulukçylaryň watançylyk ruhyny belende götürdi. Merkezi serkerdeler öýüne geçirilen dawaralamasagat harby howa güýçlerimizin maddi üçinçiligini putulandyrmak, sewçeň uçuşlary amala aşyrmak babatda ýokary netijeleri gadanmak, hormatly Belen Serkarda başlaýmadan görüllüsini eýrýän harby gulukçylar terbiýelep ýetişdirmek babatda öňde goýulan wezipeleriň geljekde de üstünlikli amala aşyryljakdygynyň futnamasyny urly.
Dawaral maslahatyň ahyryny gatnaşanlar ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belin serkerde başlygynyň adyna bir agazdan ýüzlenme kabul etdiler. Ministrler Kabinetinin 30 iyulda geçirilen şu ýylyň 7 aýynyň netijelerine başlanylan meclisinde kabul edilen çözgütler hemde hormatly prezidentimiň sözden tüzünden gelip çykkan wezipler dogrusyny ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda giňişýän gurrun edildi. Şol maslahatlarda milli liderimiň öňde goýan weziplerini ýerine ýetirmeň ýollar kesitlenildi. Berkar döwletimizden bagtyarlyk döwrüniň her bir ýyly ykdysady ösüşlere beklenýär. Munyň özü Türkmenistan parahatçylygyň we ýananşmagyň watany ýeriniň 7 aý üçinem häsiýetliler. Ministrler Kabinetiniň meclisine beýlenilşi ýaly ykdysadyýetiň ähli bolganlaryna gödeňne tutulan sepetleri eýlenildi. Maýy goýumlarynyň özleşdiril şarty, Senagat pudogyny täze tepitlere tarap önamly barylýar. Munyň özü güneşli diýärmede durnukly ötüşiň ygtybarly öpçün edilýän anaňladýar. Şunu amala aşyrlayan işleň ýaklysy Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine gönükdirildi. Ýurt ösüşlerine önümçilik dödümleriniň goşýan goşantlary sallamlylar. Aýratyndan berkar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne bina edilen önümçilik toplumlaryny maksady okuny işler rowaşlanýar. 7 aýyň dowamyna ulanylmaga berilen türlü maksatly binalar ýurt ösüşleriniň aýdyň misalları diýilip, maslahatlarda edilen çykyşlardan atarly. Önümçilige täze tehnologiýalary hemde sanly ulgamy ornaşdyrmak, çyýmal serişdeleriniň ulanylşynyň netijeligini artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek boýunça işleri ýaýbanlandyrmak, yer bölekleriniň maksada laýyk peýdalanylmagyny öpçün etmek, ykdysadyýetiň döwlete degişli däl böleginiň mümkinçiliklerini hatam netijeli peýdalanmak, şu döwrüň baş wezipeleri hökmüni öňe sürildi we bu urdaky wezipeleri hakyna jekme-jek gurrun edildi. Maslahatlarda halk hojalygynyň ähli bolganlary boýunça ýylyň 7 aýynyň netijelerine giňişliň teljerme berildi. Şu döwürde geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirilen gödeňne tutulan ösüşliň gadanlanyny bellemek möhümdir. Bu görkezji 5 göterimden gura gartdy. Maslahatlarda hormatly prezidentimiz tarapyndan elan edilen milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilişine münasip goşun toşmagy, halk hojalygynyň ähli bolganlaryna sanly ykdysadyýety geçirmegiň wezipeleri barada pikir alçyldy. Tutuş ýurdumyzy boýunça alynanlar, rehmet öňürçiligi ýokurlandy. Milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryny öňde goýan wezipeler üstünlikli ýerine ýetirildi. Maslahatlarda oba Senagat toplumyna durmuşa geçirilýän işler barada giňişliň gurrun edildi. Şu ýylyň 7 aýyna ýol berilen säwürliklere aradan aýyrmagyň, ýeli ýokary ösüşlere beklemegiň esasy orlary hakynda pikir alçyldy. Şeýle hem gowaçylygyň bol hasyryna kemale getirmegiň wezipeleri barada maslahatlarda jekme-jek gurrun edildi. Gowaçylardan ýokary hasyl almak üçin ähli agrotehnika çäreliň degişli derejede ýerine ýetirilmeginiň, tehnikalyň ýygymy we gallekiş mögsümine öz wagtyna taýýarlanylmagynyň zerurdygy barada da aýratyn durulyp geçirildi. Häzirki döwrüň esasy wezipeleriniň biri bolup durýan, ýurdumyzyň ilatyny özümizde öňürleýän önümler bilen ygtybarly öpçün etmegiň, olaň eksportyny artdyrmagyň derwäýet wezipeleri maslahatlarda giňden aralyp maslahatlaşyldy. Şeýle hem mallarçylyk pudogynyň öňünde durýan wezipeler hakynda maslahatlarda degişli gurrunlar edildi. Alam bilim ulgamyna arkada prezidentimiziň ýol başçylygyna we onuň hut öz başlangyçlary bilen amala aşyrylýan özgörtmeleri barada maslahatlarda täsirli gurrun edildi. Bu özgörtmeler güneşli diýärimiziň ertirleriniň hatam nurany bolmagyna gönükdirlenir. Ýurdumyzyň ýaşlarynyň sagdan ruh beren giň dünýä garaýşly adamlar bolup ýetişmekleri üçin döredilýän şertler hakynda da giňişliň durulyp geçildi. Mektepleri täze okuw ýylyna taýýarlamak, bilimler we talip ýaşlar günni ýokary derejede garşylamak boýunça işlere de üns çekildi. Şunu sanly bilim ulgamyny ösürmegiň hemde ýaşlara daşary ýurt dillerini öwretmegi kämilleşdirmegiň möhümdigine üns çekildi. Bu babatda wezipeler göwnüjay berjay edilmek üçin ähli çärelen görülmeligi bellenildi. Medeniýet, sağlyk, oruç, sport ulgamlaryny amala aşyrlayan işler we öňde durýan wezipeler hakynda da çykyp geplen adamlar giňişlerini gurrun etdiler. Bulgamlarda amala aşyrlayan işler ören ullar we olar ýurdumyzyň ähli babatlardaky durmuşynyň barha täzelenýänini aňladýar diýip çykyşlarda aýdyldy. Häzirki döwrüň esasy wezipeleri hökmüni öňe sürülen sagdan durmuş ýörelgilerini wagda etmek, dürli ýokynç keselliň garşysyna ziýansızlanýar çärelerini geçirmek işleri öňe sürildi. Şeýle hem maslahatlarda ýurdumyzyň halk maslahatynyň nobatdaky meclisine taýýarlyk görmegiň wezipeleri hakynda gurrun edildi. Maslahatlarda şanly garaşdyrylmadan 30 ýyllyk bayramny ýokary derejede belläp geçmegiň wezipelerine üns çekildi. Gurulýan dawralar adamlaryň göwün isleglerine laýyk gelmeliler. Bayramçylyk çärelerini geçirmegiň bilnamalaryny ýene bir gezek teljermek, gözeňde tuturýan dawralaryň täsirligini üpçün etmek möhümdir diýilip maslahatlarda bellenildi.
Arkada prezidentimizin sözlän sözünden, beren tawşyryklaryndan gelip çykýan wezipeler gurrunsyz ýerine ýetirilmäge değişdiler. Şol wezipeler ilkinji nowatda ýurtymyzda elan edilen döwlet adam düşündirdigen hemişelik görülgäniň hatyry başlanmagyny, Türkmenistan parahatçylygyň we anaçmagyň watany ýeriniň üstünlikleri beklenmegini, şanly garaşdyrylmyň 30 ýyllyk bayramynyň münasip zähme sowatlary bilen garşylanylmagyny öpçün eder. Munyň özi baş maksatdyr. Nurany geljege tarap barýan bagtyýarlyk ýollar. Şonuň üçin hormatly prezidentimize aýdylýan alkyş we hoşallyk sözleri ýürekliň töründen çykýan. Hormatly abilerim, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 2 awgustda saat 20-den 3 awgustda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumaty gurulugynyň berýän habary bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demiratup günüň ordan 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefine 23-28 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus. Genärki taraplaryna bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyny asken bulut howa bolup, Demiratup günmäterden 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefine 23-28 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mara welaýatyny al bulut howa bolup, Demiratup günmäterden 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefine 19-24 gradus mayl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny al bulut howa bolup, Demiratup günmäterden 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefine 21-26 gradus mayl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Daşod welaýatyny ütkäp durýan bulut howa bolup, Demiratup günüň ordan 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefine 22-27 gradus mayl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut howa bolup, Demiratup günmäterden 8-10 metre ýetýän şemal üfer. Howa gijefine 25-27 gradus mayl, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 3-üne magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany alşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda Tomuz passynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş öklesiniň adamlaryň saglygyna ýetirýän yarama täsir güýçlenýär. Günüň täsir aýratynym saat 11-den 17-çe güýçli bolýar. Bu günüň gyzgyn howry saat 20-çe dowam edýär. Şeýle howanyň düdümindäki tozan bölejikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsir artýar. Şunun bilen maglykda howanyň oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy hem de Tomuz passyny günüň ýetiş öklesinden goranmagy maksat berýär. Mehriban ýeşler, ular berk berjäňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşeretlenýär. Ýakly düşen özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taban ederler.